Türkmenistan'ın konstitusiyasyny we döwlet baýdagynyň güni Lewap vilayatyna şatlyk şowkuny ýokary hölentligi beslenni şaly sena başlanyny esasy dabara Lewap vilayat häkimliginiň kärdeşler arkalaşyklarynyň vilayat birleşmesiniň Zinanlar birleşiginiň vilayat bölüminiň Demokratik Agrar Senagçylyk we Telekeçiler partiýasynyň vilayat komitetleriniň ýaşlar guramasynyň vilayat geňeşiniň bilelikde guramagyna Adyl Kanun ýaşyl tug ady bilen vilayatyň baş baýdak meýdançasyna geçirildi. Goşo baýramyň hormatyny döwlet senamyzyň belentden ýanglanmagyna mukaddes ýaşyl tugumyz alasmana gallyrly. Soňra bayramçylyk çykyşlaryna giňermerli. Milli konstitusiýamyz ýurdumyzyň ösdürilmegine, täze kemil kanunçylyk namalarynyň kabul edilmegine, baş kanunymyzyň ähmiýeti belentde parlayan mukaddes ýaşyl tugumyz hormatly prezidentimiziň parasatly baş tutanlygyna berkarar watyrymyza amala aşyrylýan tutumly özgertmeler hakyna buýsançly gurrun edildi. Toý gününe joşgyna aýdymsaly çykyşlara uly orun berildi. Aýdymlarda erkany durmuşymyz, eşretli zamanamyz, berkarar watanymyz, ýurdumyzyň baş kanuny, döwlet tugumyz, gahrman arkadagymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň rowaj işleri uludan wasp edildi. Vilayet baş bilim, medeniýet hemem saglyk goruş müdürlükleriniň, vilayet mali aqsady, Türkmenawat agrosenagat derýaçylyk, tehnika orta hünär okuw mekdepleriniň, vilayatyň ýürüýtü sunugat mektebiniň hemem Türkmenawat lukmançylyk mektebiniň bilelikde guramagyna baş kanunum, bagyt kanunum at bilen geçirilen aýdymsaly dabarada şanly sena bagyşlandy. Bayramçylyk şahına Demokratik Partiýanyň vilayet hemem Türkmenawat şäher komitetleriniň ýaşlar guramasynyň, Türkmenawat şäher geňeşiniň, vilayet prokuraturasynyň we kabiýetiniň, vilayet gumrukhanasynyň, döwlet migrasiýa gullugynyň vilayet bölüminiň, vilayet kitapxanasynyň, taryhy we ülkani öwrenş muzeýiniň bilelikde guramagyna şäheri goşo bayramyň belent ruhy dünýä ýaýylýa diýilip atlandyryldy. Çerjew, Kerki, Halaç, Köýtönäg, Saýat, Dänew, Darganaty etraplaryna geçirilen çärelerem bayramçylyga başlandy.